Türkmenistanda COVID-19 ýokaşanlaryň resmi däl sany köpelýän wagty Mary welaýatynyň keselhanalarynda öňden bäri işleýän ýaşuly nesliň lukmanlary dynç alyşa ýa-da tölegsiz rugsada ugradylýar. Olaryň ornuna medisina ugrundan daşary ýurtlarda bilim alan ýaşlar iş alynýar. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi iş alynýan ýaşlaryň käbirleriniň heniz diplomlaryny hem goramanlygyny aýdýar. Bu aralykda Çehiýa Respublikasynyň Türkmenistan, Täjikistan we Özbegistan boýunça Daşkentdäki ilçhanasy regionuna koronawirusyň ýaýramagy we oňa garşy görülýän çäreler barada maglumat ýaýratdy. Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertlerde beren maglumatyny ýaş medisina işgärlerini iş almak üçin olardan köne puldan milyonlarça manat para sorulýanyny aýtdy. Ýöne ýaşlar iş almak üçin köne puldan 300-500 milyon täze türkmen manadyna 60 000 100 000 manat aralygyna para alýarlar diýip Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtyň özüne Çeşme keselhanalarda lukmanlaryň maska we 50 ýaly gorok ferişteleriniň çäkli bolmagyna galýanyny aýdýar. Lukmanlarda gorok enjamlarynyň diňe maska 50 we kaska bar diýip Çeşme aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Mary welaýatyna koronavirus alamatly näsaglar ilki welaýat hastahanasyna ýa-da welaýatda täze işe girdilen tiz kömek merkezine kabul edilýärler. Näsaglar ol ýerde ilki başda rentgenden geçirilýärler we egerde olardan öýkün bilen bagly kesel anyklansa diňe şondan soň karantin merkezlerine äkidilýärler diýip Çeşme aýtdy. Mundan ozal 10 awgustda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we derman senagat ministrligine anonim çeşmesi Mary welaýatyna koronavirus keseli bilen bagly ýagdaýlaryň agyrlaşýanlygyny habar berdi. 11 awgustda welaýat häkimligine etrap häkimleriniň welaýat saglygy saklaýyş bölüminiň welaýat bilim bölüminiň hemde döwlet edara kärhanalarynyň ähli ýol başlarynyň gatnaşmagyna adatdan daşary ýygnak geçirildi. Ýygnakda welaýatyň çägine virusyň ýaýramagyny hayallatmak maksady bilen köpçülük çärelere çäklendirildi. Hemde welaýatyň kanun goraýjy edaralaryna şäherlerde we owalarda geçirilýän toý we ýaz çärelerini gödäwçilikde saklamak tapşyryldy. Bu aralykda Çehiýa Respublikasynyň Türkmenistan, Täjikistan we Özbegistan boýunça Daşkentdäki ilçhanasy bu ýurtlardaky soňky epidemiolog ýagdaýlar boýunça beýanat ýaratdy. İlçhananyň web saytyna 14 awgustda çap edilen maglumata görä Türkmenistanyň serhet geçergeleri olaryň käbirleri çäklendirilen görnüşde işleýär. Demir ýol we ýükleler üçin serhet geçergeleri çäklendirmesiz görnüşde işleýär. Şeýle-de Türkmen-İran serhet geçergelerini düýüp ziýansızlandyryş işleri geçilýär. İlçhananyň beýanatyny bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň Türkmenistana sapar edenligi we olaryň saýlanan saglyk öýlerine baryp görenligi, sapar tamamlanandan soň onuň jemleri boýunça topar ýol başçysy Catherine Smallwood'un gatnaşan metbuat ýygnagyna ýurtda görülen çärelere baha berilenligi aýdylýar. Ýatlasak 6-16 ýyl aralygyna bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenler topary Türkmenistana sapar etdi we ýurtda tasdiklanan koronavirus wakalarynyň ýokdugyny, ýöne koronavirus bar ýaly hereket edilmelidigini aýtdy. Hemde ýurtda ýokarlanýan pneumoniýa wakalaryny bolsa çynlyky alada bildirýändigini aýtdy.